Türkmenistan 28 fevralda Amerikanyň we Israýlyň Iran nysanylaryna garşy darbalary başlamagyndan bir näçe gün soň goňşy Irany elektrik energiýasynyň eksportyny artyrmak boýunça planlaryny äsgär etdi. Bilermenler ýurdun günorta goňşysynda urşuň dowam etmegi bilen bu taslamanyň geljegini we netijeligini soraga alýarlar. Azatlyň yerli söhbetdeşleri şol sanda ýurdun energiýa önümçiliginde we eksportynda uly orun eýeleýän Marynyň ýaşaýjylary toň kadasyz üçünçiliginden dowamly kösenýändiklerini aýdarlar. 4 martda hökümetçi Türkmen nesirleri kuwatlylygy 500-400 kilowatt bolan Mary Masat täze elektrik geçirji liniýasyny şu ýylyň dowamynda gurmak meýilleşdirilýändigini habar berdiler. Ýöne toň iberilmeli Irandaky mundan bir näçe gün ozal başlanan ursy agzamadylar. Resmi maglumatda 2024-nji ýylyň awgustynda baglasylan hökümetara ılalasıklary esaslanýan bu taslamanyň gurulşygynyň 2026-njy ýylyň maý goýun mailnamasyna girizilendigi we munyň ýurdun energetika pudugundaky esasy taslamalaryň birine öwrüljekdigi aýdylýar. 155 kilometre goly ağırlığı öz içine alýan täze ulgam Mary döwlet elektrik stansiýasyndan Sarax şäherine çelni 500 kilowattlyk, Saraxdan Iran terhedine çelni 400 kilowattlyk liniýalaryň gurulşygyny göz öňünde tutýar. Geçen ýyl Aşgabat bu elektrik geçirjiniň Mary döwlet elektrik stansiýasyndan Iranyň terhedine çelni ağırlygynyň gurulşygyny Iran kompaniýalarynyň amala aşyrjakdygyny yglan edipdi. Bu warada Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Iranyň prezidenti Masud Pezeshkiýanyň 2025-nji ýylyň fevralynda geçiren telefon söhbetdeşliginde ma'lum edildi. 2023-nji ýylyň noýabrynda Türkmen Energa Döwlet Elektroenergetika Korporasiýasy hemde Iranyň Tanavir we Sanerji Pisro Export and Energy Promotion kompaniýalary Mary Masat elektrik geçirjisiniň Türkmen bölegini maliýeleşdirmek hakynda çarçuwaly ılalasıga gol çekdiler. Sol wagtdan häzire çelni bu taslama bilen bagly maliýa we baha jikmejiklikleri jeňmeçiligi äsgär edilmeýär. Azatlyk bilen anonim gurulşan yerli synçy goňşy ýurtda urşuň dowam etmeginiň arasynda bu taslamanyň geljegini soraga aldy. Ol şeýlede Türkmen häkimetleriniň ýakyn gündogorda nebit üçünçiligine böwet bolmagy synanýan Iran rejimine energiýa aktyrmak planlarynyň Aşgabada garşy mümkin gadagynçylyklara ýol açyp biljekdigini çaklady. Häzirki wagtda Türkmenistan Irana ýylda takminan 2 milliard kilowatt saat elektrik energiýasyny eksport edýär diýip 7 martda Turkic World nesiri Türkmen hökümetiniň metbuat gullugyna salgylanyp habar berdi. Türkmenistan elektrik energiýasyny Irana Balkanabat, Gonbat we saatlyk Sarax uğurlary boýunça iberýär. Günorta goňşysynda urşuň başlanmagy bilen bu elektrik geçirjileriniň häzirki iş tertibi barada maglumat berilmeýär. Bu aralykda täze elektrik geçirji liniýasy arkaly Irany uly energetika teristleri bilen üpçün etmeli Marynyň öz ýaşaýjylary ýylyň dowamynda kadasyz elektrik üpçünçiliginden kösenýändiklerini aýdarlar. Transformatorlar elektrik liniýalary könelip sandan çykdy. Tehel ýagyn geläýse şemal turaýsa togumuz hem dessine kesilýär. Kä halatlarda 14-15 sagatlap togsuz oturmaly bolýarys. Merkezden çetki sevitlerde tog hasam pes, onuň günde bir näçe ýerde kesilýän halatlary hem bolýar. Etraplaryň köpüsinde owularyň tas ählisinde entek sowetler döwri goýulan agaç stolplary çakşap dur. Yerli häkimetlerden hiç hili peýda ýok, ýaşaýjylaryň özleri pul toplap ähtiýaçlyk şaýlaryny satyn alýarlar, özleri ussa hakyny töleýärler. Diýip ahtandyrylmasyzlygyny soran Marynyň ýaşaýjysy 11 martda gurrun berdi. Türkmen hökümetiniň maslahatlarynda adatça ýurdun öz ýylatynyň ensimi ýyllardan bäri kösenýän tok ýetmezçiligi barada kelam agyz söz aýdylman. Munyň deregine ýurtda öndürilýän elektrik energiýasynyň daşary ýurtlara eksportyny artyrmak barada gurrun edilýär. Türkmenistan özüniň elektrik energiýasyny Awganystana, Irana, Özbekistana we Kyrgyzstana eksport edýär.
Türkmenistanda hususy sowda nokotlarynda azyk önümleriniň iýidigiderli gymmatlamagynyň arasynda Liwap vilayatynyň döwlet dukanlarynda şu günler satylýan unyň hiliniň ören yaramazlygy alıjylary alada goýar. Türkmenawatda we vilayatyň beýleki ýerlerinde dukanlaryň köpesinde unyň diňe bir görnüşi ilady hödürlenýär. Onuň içinden gurçuk çykýar. Liwabyň döwlet dukanlarynda satylýan un birinji sort diýilip alyjylary hödürlenýär. Emma hödürlenýän bu un iýmite yaramaýar diýip ýerli ýaşaýjylar aýdýar. Türkmenawat şäherindäki döwlet dukanyna un satyn almak üçin baran bir ýaşaýjy özüne teklip edilen un barada şeýle gurrun berdi. "Isleseňiz gurçukly birinji sort un berip bilerin" diýip ýaşaýjy satyjyny çetirledi. Sowda işgärleriniň sözlerine görä döwlet dukanlarynda ýokary hili un soňky 2 aý golay wagt bäri getirilmeýär. Şu wagt dukana gelýän polisiýa işgärleriniň özleri hem ýokary hili un tapyp bilen oklar diýip satyjy aýtdy. Liwaply şeşmeleriň sözlerine görä şoňa meňzeş ýagdaýdyňa bir Türkmenawat şäherinde dälisem vilayatyň Çärjow, Saýat we Köýtendäki etraplaryna hem degişli. Bu arada azatlyga şol etraplaryň ýaşaýjylary gurrun berdiler. Döwlet dukanlarynda kadaly unyň satuwda bolmazlygynyň gurçukly zaýlanan unyň alyjylara hödürlenmeginiň sebäplerini vilayatyň sowda wekillerinden we häkimetlerinden resmi görnüşde anyklap bolmady. Habarçymyzdyň vilayat häkimliginiň iýmit üçinçiligi bölümine degişli telefon belgilerinde jogap berilendigini habar berip kadaly unyň bolmazlygyny elevator işlänok un ýok diýip jogap berilendigini aýtdy. Türkmenawat şäheriniň häkimligine ýakyn çeşme tebitde unyň gytçylygynyň emele gelendigini Azatlyk radiosyna anonimlik şertinde tasdiklady. Ol döwlet dukanlarynda satmak üçin niýetlenen unyň bir böleginiň kontrabanda ýollar arkaly Özbekistana çykarylyp satylýanlygyny öňe sürdi. Bar bolan un gara ýollar bilen Özbekistana çykarylyp satylýar. Bu ýagdaýdan yerli milli howpsuzlyk ministrliginiň bölümi hem habarly. Diýip Çeşme adyna agzamazlyk şerti bilen 9 martda gurrun berdi. Azatlyk radiosy bu ýagdaý barada Türkmenawatyň şäher häkimliginden we milli howpsuzlyk ministrliginiň sebit bölüminden resmi görnüşde tesbir alyp bilmedi. Döwlete degişli azyk dukanlarynda satylýan un hususy sowda nokotlaryna garanda has arzan bolýar. Bu un ýurdun içerki önümi bolup 1 kilogramy 5 manada durýar. Onuň hili adatçy pes bolsa da haridary köp bolýar. Bazarlarda we hususy dukanlarda daşary ýurtlarda öndürilen ýokary hili unyň 1 kilogramy 10 manat töwereginde bahalanýar. Yerli ýaşaýjylar maddi ýagdaýynyň ören agyrdygyny we şu sebäpden owa ýaşaýjylaryň köpüsiniň hatda gurçuklan uny hem satyn almagy mejbur bolýanlygyny aýdarlar. Bazarlarda haritlaryň bahasy epesli ýokarlandy. Daşary ýurtlardan getirilýän unyň bahasy hem gymmatlady. Şonuň üçin o vilayaty gurçuklan uny da kaýyl bolýar. Diýip Çärjow etrawynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Bu ýagdaý ýurtda azyk haritlarynyň iýidigiderli gymmatlamagynyň arasynda ýüze çykdy. Mary vilayatynda soňky günlerde hususanda et önümleri gymmatlapdyr. Yerli çeşmeleriň 11 martda beren maglumatyna görä arzan sygyr etiň bahasy 100 manatdan 120 manada çykypdyr. Öý tovugy 60 manatdan 100 manada çenli gymmatlapdyr. Bu ýagdaýda ilatyň alyjylyk ukyby esli peselipdir. Aýlyk günlük galmady. Büdjet idarasynda isläp berilýän aýlyga hiç azyk satyn alar ýaly bolmady. Bu zatlardan ýokardaky ýolbaşçylaryň habary ýokmuka? Halka ujypsyz aýlyk tölenýär, isgärler isten çykarylýar, ýa-da töleksiz dins alysy ugradylýar. Aýlyklaryň ýylda 10% ýokarlandyrylmagy hem ýatyryldy. Biz indi nädip gün görmeli? Diýip marly ýaşaýjy öz näýeliligini paýlaşdy. Büdjet işgärleriniň sözlerine görä eline düşýän ortaça aýlyk 2000 manat töwereginde bolup bu Merkezi bankyň kursy boýunça 571 Amerikan dollaryna barabar, gara bazaryň narhy boýunça 100 Amerikan dollaryna barabar. Howpsuzlyk aladalary sebäpli adyny agzamazlygy soran marly ýaşaýjylar her günkü iýjek çöregini zordan tapýan hojalyklaryň sanynyň gün-günden köpelýänligini gurrun berdiler. Adamlaryň aýlyklary iýmite hem ýetmeýär. Aýly alýan adamlar öňünden berge edýärler. Olaryň alýan aýlyklary soňundan sol bergilerini ýapmaga ýetýär. Iň dogrusy adamlar dukanlardaky ýazgydan ýazga çelni ýaşaýarlar. Diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Dukanlarda azyk önümlerini kart görnüşinde ýazdyryp satyn almak we soň bergisini üzleşmek usuly ýurtda ören ýörgünli boldy. Köp maşgalalar şeýdip öz azyk üçinçiligini berja edýärler. Häkimetler we döwlet mediasy ilatyň ykdysady kynçylyklaryna şol sanda azyk problemasyna degişli meseleni düýpden agzamaýarlar. Ýurtda haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň arasynda hökümet ilad üçin öňden bolan sosial ýeňillikleri
ettirdi. Şu ýyl ozalky ýyllardan tapawutlykda aýlyklar, pensiýalar we kömek pullary hem 10% ýokarlandyrylmady. Mara welaýatyndaky bankomatlarda nagt pul ýetmezçiligi gaýtadan ýitileşdi. Munyň bilen bir wagtda söwda nokotlarynyň tas ählisinde tölew terminallary hem işlemeýär. Bu ýagdaý indi bir hepde bäri aýlyklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny nagtlaşdyryp bilmeýän köp raýatda nägilelik döredýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 11 martda Sebitden maglumat berdi. Häzir nagt pul çekmekçi bolsaň bankomatlarda nagt pul tapdyrmaýar. Olaryň öňünde adamlaryň uly nowatlary bolup bankomatlardaky nagt pul destine gutarýar. Ir säher bilen bankomatyň öňünde nowaty duran adamlaryň diňe 10-15 santyna pul ýetýär. Dip marly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bellesek Türkmenistanda bankomatlar raýatlaryň aýlyklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny nagtlaşdyrmagynyň ýeke-täk usuly bolmagynda galýar. Indi 10 ýyldan gowrak wagt bäri raýatlar öz bank kartlaryna geçirilen pullardan diňe bankomatlarda nagtlaşdyrmak ýa-da tölew terminallaryndan tölew geçirmek arkaly peýdalanyp bilýärler. Ýöne marda bankomatlarda pul tapdyrmaýan mahale Sebitiň söwda nokotlarynyň aglawasynda tölew terminallary hem işlemeýär. Bu bolsa raýatlaryň gününi hasta kynlaşdyryp, hatda zerur bolan gündelik azyk önümlerini satyn almak mümkinçiligini hem çäklendirýär. Häzir islendik markete, dukana baryp plastik aýlyk kartymdan söwda etjek diýip aýtsaň, kartdan söwda edip bolanok, sebäbi terminal işlänok diýip bahana edýärler. Adamlar aýlyklarymyz geçdi, çağalara, hojalyga azyk satyn alaýyn diýip islendik marketlerden saýlap seçip alan haritlaryny kassa baranlarynda plastik kartdan söwda edip bolmaýandygyny bilip galýarlar we alanja haritlaryny ýzyna goýup elleri boş çykyp gaýdýarlar diýip marly ýeni bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä ýaşaýjylar bank kartlaryndan tölew terminallar arkaly söwda edip bolmaýandygyny bilen soň biýalaç ýene nagt pulun gözleginde bankomatlaryň daşyna üýşýärler. Ýöne bularda hem nagt pul tapdyrmaýandygy sebäpli bu ýagdaýlar indi bir hepde bäri aýlyklaryny, pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny nagtlaşdyryp bilmeýän köp raýatda nägilelik döredýär. Şu plastik karty ulanyp başlanmazdan bäri diňe kynçylyk başdan geçirýäris. Biz işden boş wagtymyz öýde çağalaryň arasynda däldi, uzakly günümüzi bankomatlaryň öňünde geçirýäris. Her gün nagt pul salynsa ilkinji bolup alsam diýip ir salkyn öýden çykdym. Emma her gezeginde pul ýetmeýär we indi bir hepde bäri pul nagtlaşdyryp bilemok. Her gün tanış azyk satýan dukanyma baryp azyk ýazdyryp almaly bolýaryn. Döwlet plastik karta aýryp öňküler ýaly aýlyk haklarymyzy kassirden almaly etmeli diýip marly ýaşaýjy belledi. Ýaşaýjylaryň ençemesi bank şahamçylaryna şikaýet bilen ýüzlenýändiklerini, banklaryň kassalaryndaky işgärleriň özlerine nagt pul ýok, nagt manat ýetmezçilik edýär diýip dilden jogap berýändigini aýdýar. Habarçymyz häzirki wagtda raýatlaryň bank kartlary arkaly diňe ýalňyç beketlerinde, käbir dermanhanalarda we ýol polisiýasynyň jerime tölewini alýan kassalarynda tölew geçirip bilýändigini aýdýar. Bank kartları häzir bulardan başga da yaramaýar. Hatda tebiği gaz, agyz suwy, elektrik togu we beýleki kommunal tölewler hem plastik kartdan töläp bolmaýar. Bu tölewleri almagy gelýän döwlet emellarlarynyň işgärleri bizde tölew terminali ýok. Nagt tölew alýar diýip aýdýarlar. Diýip marly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyň bu ýagdaýlar barada Sebitiň değişli häkimetlerinden şolsanda maliýe edarasyndan tesbir almak synançyklary başa barmady. Ýurdun maliýe pudagyndaky sanly ulgamyň kämilleşdirilýändigini ýyl-ýyldan tekrarlayan türkmen häkimetleri we metbuat serişdeleri hem bu ýagdaýlar barada düşündürüş ýa-da maglumat bermeýärler. Türkmenistanda ykdysady kynçylyklaryň ýitileşmeginiň arasynda
Hususan da soňky 10 ýyla golaý wagtyň dowamında bankomatlarda nagd pul ýetmezçiligi ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Munyň bilen bir wagtda ýurtda nagd bolmadyk tölegleri amal etmek üçin zerur bolan töleg terminallary hem köplenç işlemeýär. Bu ýagdaýlar raýatlaryň bank kartlaryna geçirilen aýlyklaryndan, pensiýalaryndan, döwlet kömek pullaryndan ençeme hepdelä peýdalanyp bilmezligine, gündelik azyk we hatda derman zerurlyklaryny satyn alyp bilmezligine getirýär.